Türkmen aktivisti Dursultan Tağanowa 12-nji oktýabryň gişlik Türkiýedäki deportasiýa merkezinden goýberildi. Bu arada Türkmenistanyň kronikasy neşri Tağanowanyň öz sözlerine salgylanyp maglumat berýär. Mundan öň adam hukuklaryny goraýjy 11 gurama Türkiýe häkimetlerini Tağanowany deportasiýa etmezligi çağırdy we onuň Türkmenistana gaýdyp baran ýagdaýynda esassız tutuk ediljekdigini hem gynamalara tezi bar boljakdygyny aýtdy. 29 ýaşly aktivist iýulda Istanbulda koronavirus çäklendirmelerini bozmakda aýyplanyp tutuk edilen beýleki 14 türkmen aktivistiniň esasan migrant işçileriniň arasyndadyr. Bu ýagdaý Istanbuldaky türkmen konsullugynyň öňünde türkmen hökümetiniň koronavirus pandemiýasyna ýeterlik derejede jogapkärçilikli çemelleşmeýändigini tanqid edýän aktivistleriň planlaşdyran protest aksiýasynyň öňü sirasynda ýüze çykypdy. Türkmenistan'da pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli guruluşyk harytlary satylýan dukanlar ýapyk galýan wagty Türkmenawatda guruluşyk harytlarynyň gara bazary emele geldi. Onu guruluşyk harytlary soňky bir aýda 2-3 esse gymmatlady. Bir halta sement lewapda 250-300 manat aralygyna bahalanýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Lewapda bir aý bäri sementin we beýleki guruluşyk harytlarynyň gytçylygy dowam edýär. Netijede 50 kilogramlyk bir gap sement Türkmenawatda 250 manat, Farabda we Darganatada 320 manat, däne Kerke traplaryny we Amdyrýa şäherçesine 300 manada gymmatlady diýip habarçy 13-nji oktýabrda habar berdi. Mundan bir hepde ozal 6-njy oktýabrda Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy Lewapda sementin 100-140 manat aralygyna satylýanyny habar berdi. 50 kilogram sementin döwlet bahasy Türkmenistanyna may aýyndan ozal 13 manat töwereklerini bahalanýardy. Ýöne onuň hususy sowdadaky bahasy mundan ozal ýygy-ýygydan ýokarlandy. Lewapda sementin bahasynyň soňky bir aýda epesli gymmatlamagy hemde guruluşyk harytlarynyň gara bazarynyň emele gelmegi ýurtda koronavirus pandemiýasy sebäpli girdilen çäklendirmeleriň dowam edýän wagtyna bazarlaryň we dukanlaryň şol sany guruluşyk harytlary satylýan dukanlaryň ýapyk galýan wagtyna gawat gelýär. Türkmenawatda guruluşyk harytlary satylýan dukanlar resmi karantin sebäpli ýapyk bolmagyna galýar. Türkmenawatda guruluşyk harytlarynyň gizlin sowdasy emele geldi. Sowdagarlar polisiýanyň bu zatlara göz yummak üçin olara para berýärler. Guruluşyk harytlary soňky bir aýda 2-3 esse gymmatlady diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň guruluşyk harytlarynyň önümçiligine prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Senagat we guruluşyk önümçiligi ministri Serdar Berdimuhammedow gözewçilik edýär. Ol bu wezipe fevral aýyna bellenildi. Habarçy yerli iş adamlaryna salgylanyp Türkmenawatda guruluşyk harytlarynyň sowdasy bilen meşgullanýan telekeçileriň şeýlede guruluşyk harytlarynyň önümçiligi bilen meşgullanýan ýeri önüm öndürjüleriň onlarçasynyň Kiçi Berdimuhammedowyň basyşlary sebäpli işden elleriniň sowanlygyny, olaryň öz işlerini togtadanlygyny, şeýlede daşary döwletlerden sement, armatur, profil, şifre önümlerini getirmek işleriniň togtadylanyny habar berýär. Häzir iş başarýan sowatly önüm öndürýän ýa-da import edip bilýän, öz işini bilýän telekeçilerden para almak üçin döredilýän bürokratiýa sebäpli 2 aý töwerek wagt bäri köp guruluşyk harytlary tapdyrmaýar. Iň ýöneköy harytlary sement, armatur we şifre tapdyrmaýar diýip habar çaýtdy. Bir hepde mundan ozal Azatlygyň ýene bir habarçysy Lewapda bir sany azbest şifreniň 60-63 manatdan bahalanýanyny habar berdi. Ol bahalary ýokarlanan guruluşyk materiallarynyň hususan yerli önümlerdigini aýtdy. Mundan başga da häzir bazarlar ýapyk harytlary bir ýerden başga ýere daşamak gaty kynýyp ol sözüne goşdy. Ýurt içinde adamlaryň bir welaýetden başga welaýeta gidip gelmegi çäklendirilýän mahaly habarçy ýük gatnadýan ulaglaryň tölegleriniň ýokarlananyny habar berdi. İçerki demir ýol transport pajy hemde guruluşyk harytlaryny daşaýan Balkan, Aşgabat, Türkmenawat aralygy üçin yük pajy 2 aý mundan ozal 5 esse gymmatlady. Halkyň bu gymmat bahadan guruluşyk etmäge maliýe ýagdaýy ýok. Häzir döwletde işleýän Lukman ýa-da Mugallymyň alýan aýlygy 2 gap semente zordan ýetýär diýip habar çaýtdy. Men aýda bary ýogy 1000 manat aýlyk alýaryn diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen 6-njy oktýabrda anonim şertde gurrundaş bolan bir Lewaply aýtdy. Hemde özüniň jaý basyrmak üçin 100 şifr töweregi satyn almalydygyny, mundan başga da guruluşyk üçin sement satyn almalydygyny, öz aýlygynyň bary ýogy 7-8 halta semente ýetýändigini gurrun berdi. Apreliň ahyryna ýurdun günnägor sebitlerine turan harasatda ýaşaýyş jaýyna ziýan ýeten başga bir Lewaply harasatdan soň heniz öýüniň üçügini basyrmanlygyny, şol wagtlar bir sany 50 manatdan bahalanan şifreniň bahasynyň häzir
60-70 manada çıkmagynyň şikayet edýändigini habarça gurrun berdi. Ol lewapda ýerli aýlyk bilen jaý salmagyň üýüň ormagyň agralandygyny, jaý salýan ýa-da jaýlaryny dikelýän adamlaryň esasan daşary ýurtlarda işleýän ýakynlaryndan ýardym alýanlygyny habar berdi. Ýöne häzir karantin we beýleki çäklendirmeler habarçynyň sözlerine görä, olary bu mümkinçilikden mahrum edýär. Hemmeler pul ugradyp bilmeýär, köpler düýbünden ugradyp bilmeýär diýip habarça aýtdy. Bu aralykda Türkmenabatda ýaşaýyş jaý bahalary arzanlaýar. Şu ýyl Türkmenabatda 4 otogly öý $15.000, Farabda $10.000, Darganatyda $3.000 diýip habarça aýtdy. Türkmenistanda dollaryň resmi alys çalyş bahasy 3,5 manatlygyny galýar. Ýöne valyutanyň gara bazaryna onuň bahasy resmi kursdan 6-7 esse gymmatdyr. Habarçy Türkmenistanaky iş gazanç kynçylyklary sebäpli eklenç gözlegine Türkiýe giden köp sanly raýatyň ýerlerine dolanmak istemeýändigini hem-de olaryň lewapdaky jaýlaryny satyp çykarýanlyklaryny, bu ýagdaýyň jaý bahalarynyň arzanlamagyna täsir edendigini habar berdi. Ýurt içinde ýaşaýan adamlaryň satyn almak mümkinçiligi ýok diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň banklary daşary ýurtlara pul geçirjek bolýan raýatlar üçin talaplaryny üýtgetmegini dowam etdirýärler. Bank üstü bilen pul uğratmak ýa-da daşary ýurtlarda ulanyp bolýan plastik kartlara degişli hasaplara pul salmak isleýän müşterilerden talap edilýän resmi namalaryň sanawynyň ýygyderli üýtgemegi, pulun mukdarynyň çäklendirilmegi ýurdun raýatlarynyň esasanam daşary ýurtlarda bilim alýanlaryň durmuşyny kynlaşdyrýar. Azatlyň habarçylary talaplaryň ýene üýtgenligini 13-nji oktýabrda habar berdiler. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä daşygyzdaky Tenagat banky daşary ýurtlarda esasanam Orsiýet Federasiýasynda Belarusda we Türkiýede okuyan taliplara pul geçirmek üçin täze talaplary ýeridi. Bankyň müşterileri ýurdun beýleki banklarynda şoňa meňzeş düzgünleriň ýokdugyny belläp, täze talaplary esassız hasaplaýarlar. Ähli banklarda bolşýaly daşygyzly studentleriň enatalary hem Türkmen Telekomyň üstü bilen okuw şahadatnamasyny almaly. Hem Aşgabatda we beýleki ýerlerde Türkmen Telekom öz web saytynda şeýle resmi namalary kabul edýän bolsa da şoňdaky edara özünde resmi namalary kabul etmek üçin işgäriniň ýokdugyny aýdyp, dokumentleri indi hiç ýerde ulanylmaýan faks arkaly iýermegi talap etdi diýip habarçymyz aýdar. Onuň sözlerine görä käbirler spravkalaryny faks arkaly iýermek üçin mümkinçilik tapýan hem bolsalar goşmaça maliýet çykdyjak alýarlar. Uzak gözlegden soň daşary ýurtlardaky talipler faks tapýan hem bolsalar onsuzdan pulsuzlukdan kösenýän halyna bu hyzmat üçin Orsiýetde 2000 rubl we Belarusda $30 töwereginde çykdyr etmeli bolýarlar diýip habarçymyz belläýär. Habarçymyz Tenagat bankynyň üstü bilen pul geçirmek üçin şeýle usulda kynlyk bilen Türkmenistany uğradylýan okuw jaýynyň resmi namasynyň ýeterlik däldigini belläýär. Talap edilýän resmi namalaryň sanawynda student biletiniň kopiýasy hem bolmaly. Ony ýene-de Türkmen Telekomyň üstü bilen iýermek talap edilýär. Emma bu talabyň ýerine ýetirilmegini daşygyzdaky Türkmen Telekomda beýle hyzmaty öpçün etmäge mümkinçiligiň bolmazlygy kynlaşdyrýar. Tenagat bankynyň daşygyz şahamçylary we Türkmen Telekom kompaniýasy bu arada resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlyň habarçysynyň belleşi ýaly gaharly enatalar munyň ýurdun daşyna ýerilýän valutanyň mukdaryny azaltmak üçin edilýänligine ynanýarlar. 15-nji sentýabrda Türkmen banklarynyň täze talaplary hödürilýänligi ma'lum boldy. Oňa laýyklykda talipler döwlet telekommunikasiýa kompaniýasy bolan Türkmen Telekomyň ýörite elektron poçta salgysyna okuw resmi namalaryny iýermeli edildi. Ondan soň enatalar Türkmen Telekom tarapyndan tasdiklanan resmi namanyň her sahypasy üçin 3 manat töläp, ony almaly we banklara tapşyrmaly. Mundan öň daşary ýurtlaryň okuw jaýlarynda okuyan Türkmenistanlylar bilim alýandygy hakynda resmi namalaryň asyl nusgasyny ýurda uğratmaly bolupdy. Studentleriň Türkmenistandaky enatalary poçta bilen uğradylan şahadatnamalary alyp banklara eltýärdi we onuň esasynda çağalarynyň okuw üçin pul uğradyp bilýärdi. Türkmenistanyň banklary çağalary daşary ýurt universitetlerinde okuyan raýatlaryna valuta çalyşygy üçin belli bir şertleri üpçün edýär. Bu şertlere görä enatalar Türkmen banklarynda okuw üçin töleglerini manatda edýärler. Banklary bu serişdeleri döwlet kursundan 3,5 manada bir Amerikan dollaryny öwürip berýärler. Türkmenistanda nakt valuta çalyşygyna gadagançylyk 2016-njy ýyldan bäri saklanyp galýar. Daşary ýurt valutasynyň ýurt içindäki gara bazarynda valutanyň bahasy şondan bäri 5 esse çemek artdy. Şol bıraktyň özünde de Türkmen banklarynyň studentleriň okuwyny tölemek üçin daşary ýurt universitetleriniň hasaplaryna iýerýän puly gijikdirip geçirilýär.
Bu ýagdaý ýyllar boýy gaýtalanýar. Şu ýylyň sentýabrynda türkmen studentleriniň ençemeti daşary ýurt universitetlerindäki okuw töleglerini tölemekde ýene giýje galdy. Şu ýylyň iýul aýynyň ahirinde Türkmenistanyň häkimetleri öz çağlaryna pul bermäge tinaşýan enatalara goşmaça şertleri öňe sürdi. Daşary ýurt universitetlerinde okuyan studentler öz enatalaryndan pul almak üçin özleriniň maliýe kömegi mätäçdigi hakynda bolýan ýurdundaky türkmen elçihanasyna ýüz tutmaga mejbur boldular. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlardaky raýatlaryna $200 däldi aýda $500 iýermek mümkinçiligini döredýänligi barada yglan etmeginden bir aý soň ýüze çykdy. 14 awgustda Türkmenistanyň banklary çağlaryna pul bermek isleýän raýatlardan daşary ýurt universitetleriniň resmi namalarynda türkmen elçihanasynyň möhüriniň bolmagyny talap edip başladylar. Bir aýlap ýurdun müňlerçe raýaty häkimetleriň islegini kanagatlandyryp bilmän kösendi. Daşary işler ministrligide Merkezi Bankda bu edaralaryň gapysyna kakan enatalaryň arzlaryny kabul etmedi. Bu döwürde türkmen talepleri Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçihanalaryndan düşündürüş almaga tinançdylar.